Buny fuck you oglan göt görkezenok oglanlar beý barmak görkezem erkek gördüňmi? Ha şeýdon hä öwren bizde indi şeý diýýärler indi öwren şu zatlary bizde. Fuck you fuck you o zatlary goýýa. Gyzlaň da gyzlaň arasynda azrak ýaşa. Eee Dördünji jezany bereýinmi? Ber. Dört. Ýok çilim iýdirjek ýaly janyna zyýan zat etdirmäýin. Dört jezam ýaň maňa üç litr suw berdiň erkek ýaly iki litr suw iç. Bir ýarym litr doldurýaň, biram şundan ýarty. Daway. Bäşinji jezanam bereýinmi götüňdäki şortik ol şol ikisini ýyrt konkretny. Daway. Altynjy jezam, tarelka alýaň, ejeň kepçe guýýaň, oýun gutarýança ýalap oturýaň.